Kerim Atjapanov, Arkadağ şäheri, gadim oğuzun yurt tutan toprağı, bugün täze şäher bolup galkynýa. Arkadağ şäheri, Sungut şäheri, Arkadağ şäheri ýaşlaň şäheri, ýaşlar bagtyýar. Ertirlere gadam urýar bu watan, güýç kuwaty, anam ıgrary bilen. Döwrüň geljegine çuň maksat guran Arkadağ serdarly ýaşlary bilen. Nesillere bolan bu synmaz anam, geljek üçin maksat gurýa, döwlet gurýa, gurýar şäher. Hakdan ykbaly çügün türkmen gowan, ýüze selip bu asuda şäheri, seniň beýik ogluň adyn göterýä, Arkadağ şäheri. Galkynyş şäheri, Bagyt şäheri. Watan asla unutmaýar halkyny. Bütün ömür bilim veren adamy, bagtyar el baky saklar aňyna Berdimuhammed Anaýewiň adyny. Halkara Atçylyk Akademiýasy, Ustad Seyit Aba Anaýew adyna, zehinli zähmeti, ihlasy bardyr, ahal tekebedewleriň badyna. Lukmançylyk ilmlaryň doktory, ol bir beýik, zenan şahsiýet bolan, bugün orta hüner okuw mektebi Taşda Dursunowaň adyny alan atüsünne edermenleri ýigitler, gerçeklen ganatly gaýraty bardyr. Şäheriň atçylyk döwlet sirkinne görewliň egsilmez gaýraty bardyr. Kitap ummanydyr pekim paýkasyň. Kitapxana ummanlaryň dünýäsi, ady bilen Döwlet Mehmet Azadyň gurully şäheriň kitapxanasy. Türkmen teatrynyň düýbüni tutan, beýikler sungaty arka bolup dur. Döwlet drama teatry şäheriň Aman Gulmamede sarpa bolup dur. Halk bagşysy Ustad Saha Jebbaryň adyn goýup ýürüte sungat mektebe, peder ýoly bilen dowam bolup dur. Bu watanda ägirtlere mertebe, taryhyny garagazma ýetirer. Şükür wagşy Sazyň Gudrat mektebi, bugün buýsançylen adyn göterer, şäheriň çağalar sungat mektebi. Nesillerin howan nary hosary, halkyň peder ogly hem Arkadagy, bugün adyn buýsançylen göterýär, çağalar sagaldyş merkeziň ady. Belen sungat binasyna türkmeniň beýik ogly Arkadagyň ady bar. Onun bilen watan bagtyň mekany türkmen halky bugün baky bagtyýar. Arkadaly serdarly. Bu watanda ägirtler bar görnüçe. Halkyň ykbalyny gerdene alan peder ýoly dowamydyr geljegi. Iklimde ilkinji akylly şäher. Ikrar namasydyr täze eýýamyň. Bekişle öwrülen mekany görmek arzuny öwrülmüş bütün dünýäniň. Külli türkmenimiň milli lideri. Sağ bolun, gahrman Arkadağymyz. Peder paýkasyndan bina elenen Galkynyş şäheri, Bagyt şäheri, geljegiň musguluk Sungut şäheri, gutly bolsun Arkadağly serdarymyz.